Gepliyer Adatlyk Radiosyň. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Güýçli ýagyş zerarly Türkmenistanyň paýtagtynyň merkezi bölegini suwaldy. Häkimetleriň we milli habar beriş serişdeleriniň bu tebigy ýagdaý we onuň netijeleri barada dymýan wagtynda adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna we sosial mediada peýda bolan video ýazgylara görä birnäçe gün bäri dowam edýän ýagyşyň netijesinde Aşgabatyň birnäçe merkezi köçelerini we onlarça binasyny suwaldyr. Güýçli ýagyş tas bir hepde bäri ýagýar. Edil häzir ýagyş ýaganok, emma töwerekdäki daglaryň daşy bulutly görünýär. Akşam ara ýene ýagjagyna meňdeýär. Düýün we öňgün ören güýçli ýagdaý. Toprak mundan artyk suwy çekip bilen okşanyň üçin geçen gece Podvoyskiy we Sovetskiy köçelerinde suw sil bolup geçdi. Bu köçeleriň ikisi de protokol ýollary hasaplanýar. Berkarar Sowda merkeziniň ýerdemini hem suwaldy. Köp harita aýlandy, köp mebel şol sanda gymmat baha öý goşlary da aýlandy. Kämil azyk dukanynyň içi haritly skladyny hem suwaldy diýip Adatlygyň korrespondenti 16-njy maýda habar berdi. Yerletinçilerin sözlerine görä ýagyşyň ýetiren maddi ziýanynyň uly boljagy çak edilýär. Şäheriň merkezi böleginde ýerleşýän binalaryň en çemeti şol sanda elitni diýilen täze ýaşaýyş gaşaň jaýlaryň aşagyndaky awtodurolgolary suwalypdyr. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda şäherde ýagyşyň netijelerini arasalamak boýunça guramaçylykly işler geçirilýär. Bu işlere kommunal hojalyklaryň işgärleri bilen birlikde döwlet işgärleri hem çekilýär. Olar köçeleri arasalarlar, yerasty geçelgelerden suwu çekärler. Edil häzir ýagyş suwu yerasty awtodurolgolarda we bir kararda galdy diýip Adatlygyň habarçysy bellädi. Aşgabatyň merkezi köçeleriniň ýagyş zerarly suw almagy bilen bagly tejribeler öňem bolupdy. Hususan da birnäçe ýyl mundan odul ýagyşyň netijesinde Aşgabatyň Kaşaň Oğuz kent mehmanhanasyny suw alypdy. Käbir maglumatlary görä şonda onuň hatda ýokarky gatlaryndaky prezidentlik otaglaryna hem ziýan ýetipdir. Yerletinçilerin pikirine görä ýagyşdan soň suwuň ýygnalmagyna ýollaryň we binalaryň gurulşygynda tebigy şertleriň talaba laýyk göz öňünde tutulmaýanlygy sebäpleriň biri bolup durýar. Ýagyş suwunyň ýygnalýan sistemasynyň hem ähli köçelerde göz öňünde tutulmanlygy bellenýär. Şeýle Adatlygyň habarçylarynyň aýtmagyna görä Aşgabatyň daşyndaky daglarda sil emele gelipdir. Hususan da geçen hepde bolan sil zerarly ençeme giňişliklere ziýanyň ýetenligini habarçylarymyz aýdýarlar. Emma olaryň meçber barada has jikmejik maglumat häzirlikçe ýeterli däl. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä türkmen mediasynda güýçli ýagyşlar barada ilata öňünden duýduruş berilmendir. Adatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepliyer Adatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen hökümetiniň tölegi ukypsuzlygy sebäpli buýuk ýenidem gurulşyga girişmedi. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda Aşgabatyň iri gurulşyk taslamалary boýunça Türkmen hökümeti bilen şertnama baglaşan käbir daşary ýurtly kompaniýalar hökümetiň tölegi ukypsuzlygy sebäpli özlerini tawşyrylan gurulşyklary ýenidem girişmedi. Has taqiýy Buyuk Batiment International kompaniýasy we beýleki käbir türk kompaniýalary özlerini ynandan gurulşyklarda säginýärler. Bu barada Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeti 16-njy maýda maglumat berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä Buyuk we türk kompaniýasyna ynanlan taslamalaryň umumy töleginiň hatda 10% hem geçirilmedi. Şertnama laýyklykda tölegiň adynyň 20-30% öňünden gurulşygy ýerine ýetirýän firma geçirilmeli. Gurulmaly mehmanhana işi berilerini Türkmen hökümeti şertnama gol çekilen wadyny tutuş edilmeli işin töleginiň 20-30%-ni işe alyp barjak firma geçirmeli. Emma häzirki wagtda agzalyan töleg valyutada bolan soň hökümet üçin firmalara töleg etmek kyn düşýär. Başdaky ujuýpsyzca tölegleri geçirip bilmeýän hökümet bilen elbetde buýuk ýaly Ýewropaly firmalaryň işleşeti gelmese gerek diýip Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeti aýtdy.
Ol agdalyan guruluşlaryň bundan 1-2 ay uzal başlamalydygyny ýöne tölew bilen bagly dören çegin sebäpli işleriň saklanyp gelýändigini aýtdy. Azatlygyň paýtagtdaky ikinji çeşmede hem öňe sürilýän gurrunlary tasdiklap, hususan bu ýygyň işe başlamak üçin howlukmaýanlygyny aýtdy. Maňa ma'lum bolşuna görä hasaplaşygyň görnüşi boýunça ulalyşyp bilmän soň fransuzlaryň bu ýyk kampaniýasy işe girişmäge howlugyny ok diýip ýagdaýdan habarly çeşme tasdiklady. Döwlet ýeçiligindäki Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy düýün 15-nji maýda prezident Berdimuhammedowyň paýtagtda alınıp barlayan iri guruluşlaryň iş ýüzüne ýerine ýetirilişi bilen tanışanlygyny habar berdi. Resmi medpuatda habar berilmegine görä Aşgabatyň günorta böleginde Köpetdagyň eteklerine alınıp barlayan binalar toplumynyň guruluşyny Fransiýanyň Büyük Batiman kampaniýasyna ynanyldy. Çanlywyl şaýorunyň uğruna ýakyn geljekde halkara maslahat merkeziniň we Kaşaň myhmanhananyň binalar toplumy emele gelerdi. TDH buýgy ynanylan taslamalary salgylanýar. Türkmen medpuatynyň 15-nji fevralda çap edilen beýleki bir habarda agdalyan käbir taslamalaryň guruluşynyň 2018-nji ýylyň mart aýyna başlamalydygy habar berilipdi. Ýurdun syýasy durmuşyny ýakynan ýyzyrlayan halkara synçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda azyk harytlaryň senaga tönümleriniň bahalarynyň ýygyderli ýokurlanýanlygy, dollaryň türkmen manadyna bolan gatnaşygynyň resmi kursdan tas 5-6 esse gymmatlanlygy habar berilýär. Ýöne muňa garamazdan türkmen hökümeti Kaşaň myhmanhanalaryň gymmat bahaly desgalaryň guruluşyny sägin men dowam edýär. Ýatladyp geçsek Goloýda Hazar deňiziniň kenaryna ýerleşýän Awaza syýahatçylyk zowlagyny ýokary amatlykly käbir atelleriň satyp çykarlanlygyny Azatlygyň çeşmeleri habar beripdi. Galy berdi fevralyň aýagyna Türkiýanyň Polimex firmasynyň alygy berigi we tölew meseleleri sebäpli Türkmenistandan çykýanlygy barada habarlar Azatlykda peýda bolupdy. Şonu Türkmen hökümetiniň bir çeşme Polimex'iň Türkmen hökümetinden azyndan $800 milyon algysynyň bardygyny habar beripdi. Türkmen resmiýetleri ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi ne gytaklaýar ne de gönümel tasdiklaýar. Ýurdun media serişdelerini aýag aldygyna bagtyarlyk aýdymlary ýanglandyrylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde tödülenmen Sultan Atsylywa gepleşiklerini dowam etdirýär. Aşgabat şäherinde we Ahal vilayatynda aşa gymmat baha guruluşlaryň alınıp barlayan wagtynda vilayatlarda ýollaryň yaramazlygyndan tok geçirjileriň gylalaşyp bolmajak ýagdaýda hatardan çykýanlygy, aga suw meselesiniň çödülmeýänligi barada maglumatlar artýar. Daşowut vilayatynyň Niýazow etrawynyň Bosan daýhan birleşiginiň obalarynyň şeýle gözgüni ýagdaýa gelen obalardan berdigini, bu obanyň efirde adynyň tutulmadygyny soran teknik ýaşly ýaşaýjy taýdýar. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynda kurulan transformatorlar we tok geçirji teýimler haly hatardan çykyp, indi olar ilata hyzmat etmekdäl. Ilat üçin howply ýagdaýlar döredýär diýip ýaşaýjy dowam edýär. Sehel yel turtaya ýağın ýagsa tok ötçer. Güýçlürek yel bolan halatynda tok geçirji teýimler edilip, köçeleriň orunda sallanyşyp durlar. Bu ýagdaýa belet bolan elektrik montiýorlary yel ýağmur ýatandan soňra hem wagty bilen tok bermeýärler. Bir gowzady olar desine tok bermän obalaryň köçelerini gözden geçirmeli bolýarlar. Kä halatlarda bu gözden geçirme bir küne çekip, tä üzülen teýimler täzeden teplenýänçe oba elektrik togy berilmeýär. Gyş döwri tebii garyn hem aşa petelme bilen odun çöpti diýilat elektrik toksyz galyp, elektrik enjamlary bilen öýlerini ýylatmakdan mahrum bolsalar, tomuz döwri sowadyjylar işlemän ady önümleriň zaýa bolup, ýylaty çykynty ýyna goýan halatlar kän bolýar diýip bolaýdýar. Onun aýtmana görä Daşowut vilayatynyň köp obalarynda bolşýaly Bosan daýhan birleşiginiň ýollary hem çydamsaz ýagdaýda. Geçen asyryň 50-nji ýyllarynda obanyň ortasyndan daýhan birleşiginiň kantorasyna hem-de oba dukanyna barýan bir ýol asfaltlanypdy. Emma ol asfaltyň dargap gideni hem çärýe asyr wagt geçdi. Obanyň köne pas ýolunyň hem ýollary düzedilmeýär bolan, obalaryň goloý goltumyndan soňky 25 ýyllykda bölünip berilen mellek ýerlerine bolsa ne ýol çekildi, ne tok bilen gat çekildi. Agy suw arada ha gurrun edip oturmaly däl. Vilayatyň ähli ýerlerini şor basyp, zeytularynyň ýokary galmagy bilen gyş aýlary köçelerde bulamakdan ýaňatyňa traktorly hereket edip bolýar.
Traktor hem yönököy halka yettirip duranok. Traktor bolmadyk ýaşaýjylar kışyň hem ýadyň ýagyly günlerinde öýde oturup günlerini geçirmeli bolýarlar. Zerurdan Hudaý saklasyn diýip ýaşaýjy diýenler. Göde dürtülüp duran bu noktalıklar barada ne Daýhan birleşiginiň ýolbaşçylary, ne de etrapdyr welaýat ýolbaşçylary alada etmeli mükak diýip ýatlaryna hem düşmeýär. Olaryň bar alada haçanda welaýat ýa etrap derejesinde bir geçiriljek çäre bolsa, ana şonuň ugrunda ýa bolmasa prezident welaýata geljek diýilse, 2 aýlap şoňa taýýarlyk ugrunda edary işgärlerini çäre kowlap bermek. Olaryň gaz bilenem, tok bilenem, ýol bilenem işleri ýok. İlatyň işçiligi bilenem, ilatyň güzaran ýagdaýlarynyň juda petellerligi bilenem işleri ýok. Öz garylary dok, hökümetiň aýlygyny alyp günlerini hoş geçirýärler. Ýöneköy halka bolsa näme zerur gerek zat bar. Ol barada ýatlaryna hem düşmeýär. Munyň netijesinde owalar halis todgunçylyga baryp ýetdi. Owa ýaşaýjylarynyň güngüzarallary petelip, ýaşaýjylar aşa garyplaşdy. Iratyň deň ýarpysy taşar döwletlere gidip, çörek pul gazanmaň aladynda öý ýugdaryny, çağalaryny taşlap ýurtdan çykyp gitdiler. İş wörlerine diýip öý ýugdaryny taşlap giderleriň hem ýygyň tagalarynyň horham bolup bererler juda kän diýip bu kynçylykly günleriň soňunyň haçan geljegine hem ilatyň anamsy garaýandygyny ýaşaýjyny ýetýär. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Orsetde okuyan Türkmenistanly studentlaryň arasynda maddi kynçylyklar sebäpli gazanç etmäge mejbur bolýanlaryň sany köpelýär. Azatlyk radiosynyň Orsetdäki habarçylarynyň söýlerine görä, şu gün Orsetdiň Astrahany regionunyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanly ýüzlerçe student owa hujalyk işleri üçin ekin meýdanlaryna çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň söýlerine görä, ekin meýdanlaryndaky işler bu regionda okuyan Türkmenistanly ýaşlar üçin köp bolmadyk el ýeterli gazanç çeşmeleriniň biridir. Elbetde, zähmet şertleri öwürlükli däl. Günne 8 saat işlemeli. Hasyl ekmeli günüň aşagynda. Zähmet haky bolsa 600 rubl, ýagny 9,16 Amerikan dollary günüňe. Isleg bildirýänleriň köpdügi we adamlaryň dowamly baryp durmagy iş berjileri kanaatlandyrýar we olar zähmet hakyny ýokarlandyrmaga zerurlyk görmeýärler. Studentler başa çykalgy bolman soň razy bolýarlar. Diňe dinç günlerinde işlemeli bolýar. Sebäbi beýleki günlerde studentler okuwa gatnaýarlar. Dip Türkmenistanly student aýdýar. Häzirki wagtda köp studentler üçin gazanç zerurlygy artýar. Türkmenistandan bank üstü bilen uğradylýan pulun gejikdirilýänligi, türkmen banklarynyň plastik kartlarynyň daşary ýurtlarda işlemýänligi bilen bagly ýagdaýlar soňky aýlarda ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Türkmenistanda tiz pul geçirmek hyzmatyny üpçün edýän halkara pul geçiriş serişdeleriniň işi hem çäklendirildi. Studentleriň öz maşgalary tarapyndan iberilýän puly viza kartlaryndaky puly alyp bilmezligi problema bolup durýar. Köpüsiniň hatda oňmagy we jaýyny tölemäge puly ýetenok. Şonuň üçin olar okudan boş wagtynda gazanç etmäge we hatda islenlik şertlere razy bolmaga mejbur. Dip Türkmenistanly student aýtdy. Emma gazanç etmek hem her kime başartmaýar. Orsetdäki türkmen studentleriniň köpüsinde orset raýatlygy bolman soň olaryň işe alynmagy bir kanun hasaplanylýar we iş berjiniň jerimet bar edilmegine sebäp bolup bilýär. Şonuň üçin yerlik kärhanalar köplenç türkmen studentlerini işe almakdan boyun gaçyrýarlar. Şeýle ýagdaýda resmi taýdan işlemek üçin iş ruhsatyny almaly bolýar. Bolsa goşmaça çykdyjylary göz öňünde tutýar we käte gazançyň möçberine barabar bolýar. Biz patentsiz işleýär, sebäbi diňe şenbe we ýekşenbe günlerine işlejek bolsaň dokument üçin tölegini edip töljek. Bir aýda 4000 rubl gazanýar. Ondan 3200 rubl patenti töleseň özüňe hiç zat galmaýar. Şonuň üçin biz iş gözläp tewekkülçiligi baş goşmaga mejbur bolýar. Dip Azatlyk radiosynyň gizlilik şertlerinde söhbetdeş bolan Türkmenistanly student aýtdy. Şol wagtda Türkmenistanyň daşynda bilim alýan ýaşlar türkmen banklarynyň çykaran viza kartlaryndan pul çekmekdäki kynçylyklaryň haňryçak derejede özlerine agyr täsir ýetirenligini, köp studentleriň ýaşamak we okuwyny tölemek üçin asla serişdesiniň ýokdugyny ýygyderlik habar berýärler. Üstesine türkmen ýaşlary Türkmenistanyň içindäki ykdysady kynçylyklary göz öňünde tutup, mümkin boldugyňdan öz ýakynlaryna agram salmajak bolýanlygyny we öz başda gün görmä
etmäge tinanşýanlygyny gurrun berýärler. Türkmenistanyň krizi sebäpli biz öz ene atalarymyzy, howsarlarymyzy azar bermän günümüzi özümüz görjek bolýarys. Öz çykdyjylarymyzyň hiç bolmana bir bölegini özümüz üpçün etjek bolýarys. Biz heniden viza kartlaryna pulumuzy çekip bilmeýäris olaryň petiklenmegi sebäpli. Biziň köpüýimiz çykgynsyz ýagdaýda. Dip Türkmenistanly student Azatlyk radiosyna habar berdi. Ol howpsuzlyk sebäpli öz adynyň efirde tutulmalygyny sorady. Dürli maglumatlara görä Türkmenistanly ýaşlaryň adyndan onlarça müňi ýurdun daşynda ýokary okujaýlarynda bilim alýarlar. Türkmenistan ýurdun daşynda okuyan öz ýaşlaryň sany boýunça statistik sandary köpçülige ma'lum etmeýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşiginde men Sahra dowam etdirýärin. 10-njy maýda Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew resmi iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bardy. Washingtondaky Andrews aeroportunda Mirziýoýew we onuň aýalyny Birleşen Ştatlaryň hökümet agdalary garşy aldy. Agtamyň ýokary derejeli resmiýetlerinden Liza Curtis ilkinji tapar öz ýurduna resmi tapar amala aşyrýan Özbek prezidenti Şavkat Mirziýoýew Özbegistanda adam hukuklarynyň ýagdaýyny ösürmek we ykdysady reformalary durmuşa geçirmäge dowam etmek boýunça çağırış etjek diklerini ma'lum etdi. Agtamyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň düzüminde Merkezi we Günorta Aziýa ýurtlaryna ýagdaýlary seredýän Liza Curtis 14-nji maýlydan çykyşynda uzak möhletli awtokrat lider Islam Kerimowyň orduna prezidentlik wezipesine Şavkat Mirziýoýewiň saýlanmagy bilen Özbegistanyň öňe gidişlikleri gazanýandygyny aýtdy. Ýöne Özbegistanda uzak wagtdan bäri dowam edýän adam hukuklarynyň kemsidilmegi, mejburi dähmet, din we medeniýet azatlygy ýaly meseleler boýunça Birleşen Ştatly resmiýleriň Mirziýoýew basyş etjekdigini ýaňlatdy. Düýbi Washingtonda ýerleşen Atlantik Geňeşde çykyş eden Curtis amala aşyrylýan sapar Mirziýoýewiň kabul eden reformalary babatda onu höweslendirip özgerişleri ikrar etmek üçin mümkinçilikdir diýdi. 16-njy maýda Mirziýoýew Aktamda prezident Donald Trump bilen ilkinji gezek duşuşýar. 12-nji maýda Özbegistan 4 ýyldan gowrak wagt bäri türme tutukluğunda saklanýan adam hukuklaryny goraýjy aktivist Fahriddin Tillaýewa azatlyga goýberdi. Bu çäre Mirziýoýewiň Washingtona etjek resmi saparynyň öňýany Birleşen Ştatlaryň administrasiýasyna eden asylly hereketi hökmünde baha berildi. Hukuk goraýjy toparlar Tillaýewiň syýasy matlaply türme tutukluğuna hökm edilendigine ynanýar. 13 ýylla premier minister wezipesine eýilen Mirziýoýew 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Kerimowyň aradan çykmagy bilen ýurdun prezidenti wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmäge bellendi. Ol 2016-njy ýylyň dekabr aýynda ýurdun prezidenti wezipesine saýlandy. Mirziýoýew hökümet başyna geçip Merkezi Aziýanyň iňgur ilatly ýurduny üzüňelikden saplama we özünden öňkü hökmrowanyň repressiw siýasatynyň el üzmäge synanyşyp gelýär. Ol daşary ýurt maýadarlaryny ýurda çekmek üçin we Özbegistanyň gowuşgunsyz ykdysadyýetini ayağa galdyrmak üçin dürli reformalary amala aşyrýar. Mirziýoýewiň Washingtona etjek saparyna resmiýlerden we biznes liderlerinden düzülen köp adamly Özbek wekiliýeti gatnaşýar. Curtis'iň bellemegine görä Özbegistanyň wekilçilikli topary saparyň dowamında ABŞ-ly kompaniýalar bilen bahasy $4 milyar barabar şertnama gol goýmagy gözeňinde tutýar. Saparyň öňýany Amnesty International beýanat ýaýradyp, Mirziýoýewiň adam hukuklary boýunça reformalaryny çuňlaşdyrmak üçin Trump oňa basyş etmeli diýdi. Ýöne Mirziýoýew käbir syýasy tutsaklary azat etse-de, onuň administrasiýasy kanun goraýjy gulluklaryň wekillerini we beýleki hökümet resmiýlerini tutsak edýär. Bu ýagdaý käbir Merkezi Aziýa boýunça ekspertleriň Mirziýoýewiň reformalaryna ägälik bilen çemeleşmegine we onuň amala aşyrýan özgerişlerini öz elini güýjetmek üçin edilýän çäre hökmüne baha bermeklerine getirdi. Curtis'iň sözlerine görä Mirziýoýewiň saparynyň dowamında Aktam adam hukuklary we ykdysady reformalary gozamak bilen bir hatarda Hytaýyň we Orsiýetiň Merkezi Aziýadaky hereketlerini hem ara alyp maslahatlaşar. Şeýle dol Aktamyň Mirziýoýewden Owganstanda parahatçylygyň gazanylmagy üçin Özbegistanyň has köp tagalla etmegini sorajakdygyny aýtdy we Özbegistan we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary büýük çekişmeli diýdi.
Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan Ulumrady kabuldan. Günbatar Awganistanyň Fara welaýatynda dartgylly ýagdaý dowam edýär. Fara welaýatynyň paýtagty Fara şäherine de dün jeňçiler girmegi başardy. Käbir döwlet idaralaryny ele geçirdi. Ýöne bugün Fara şäheriniň jeňçileriň ýzyna serpikdirlendigini resmiler aýdýar. Fara şäherinde bolan çatışykda Awgan güýçleri uly ziýan çekdi. Onlarça howpsuzlyk goruju güýçleriniň ölüp yaralanandygy barada maglumat berilýär. Fara welaýatynyň häkimi Abdulbasir Salangynyň aýtmagyna görä, jeňçiler Fara şäherinden gowylyp çykarylypdyr. فرار کردن به طرف ولسوالی‌ها به طرف خراجات فرار کردن در هیچ شهر فرا اونا موجود نیست. Fara şäherinde jeňçiler bilen ýüzme-ýüz uruş boldy. Merkez Kabuldan hawa arkaly kömek ýollanypdyr. Emma gowru ýerden harby kömegiň ýetirilmegine mümkinçilik ýok. Çünki ýollary jeňçiler ýeçilge edýär. Etraplardan hem jeňçileri arassalamak üçin taýýarlyk görülýär. Howpsuzlyk maslahatyny geçirýär. Şonda belli bir karara gelinir diýip häkim bildirdi. Fara şäherinde jeňçiler talaňçylyk hem edipdir. Awgan güýçleriniň ulag we harby enjamlar hem jeňçileriň eline geçipdir. 207 Zafaratly harby diwiziýanyň komandiri general Hamidulla Kadiriň aýdýşyça uruşda 30 töweregi harby ofisier halak bolupdyr. 300-den urak jeňçi öldürilipdir. 600 نفر از مخالفین تلفات داده، 30 نفر به شهادت رسیده و هفت‌ها بریدمن‌های ما در مجموع Galan jeňçiler şäherden gaçyp çykdy. Çatışyklarda asuda ýyla tekan ziýan ýetmedi. Fara şäheriniň halky hem jeňçilere garşy görüşde Awgan güýçleri bilen hyzmatdaşlyk etdi. Jeňçilere garşy giň gowrumly harby operasiýa geçiriler. Fara we böýleki welaýatlarda hem jeňçiler ýok ediler. Gynansaňam goňşy ýurtlar jeňçileri goldaýar. Olary ok ýarag we harby enjam bilen üptin edýär. Jeňçileri himayet edýän goňşy ýurtlara biz duýduruş berýär. Jeňçilere arka çykmany besetsin diýip general Kadiri aýdýar. Helmand we Fara welaýatlary Göknar önüminiň hem ummasyz mukdarda öndürilýän ýer hasaplanýar. Neşe sowdasynyň jeňçileriň köp gazanç edýänligi habar berilýär. Awganistanyň Içeri işler ministrliginiň medbugat wekili Necip Danışyň aýdyşyna garanda Fara welaýatynda neşe gaçakçylary jeňçilere kömek edipdir. طالبا و تروریست‌ها مواد مخدر است. اینا به گونه‌ای از اون طریق تمویل و تشخیص میشه. Talip söwüşçileri we teröristler neşe önümden uly mukdarda peýdalanýar. Fara welaýatyna edilen hüjuma narkomafiýalar ýardam etdi. Jeňçileriň neşe önümden gazanç edýänligi hemmelere aýandyr. Käbir daşary güýçler hem jeňçileri goldaýar. Olary döwrebap harby enjamlar berýär diýip Necip belledi. Ýöne daşary güýçleriň kimlerdigini Danyş aýan etmedi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.